okama bolýar. Bir musulman dogan gowy sorag sorapdyr. Azanyň dogasy edilýär. Azanyň dogasyndan öňçäk aýat salawat aýtmalymy hawa? Azana doga edilýär-de, sünnete mutabyk azan dogasy her kim özi etmeli we elini hem galdyrman etmeli. Goşumça suratynda doga etjek bolanda, Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed we barik we sellim şu form nähili salawat iberseň iberersiň. Ondan soň şu Allahümme Rabbi hadi da'weti tame ila ahirihi şony okamaklyk gerek. Burada dikkat edin musulman doganlarymyza. Azanyň dogasy türkmen ilatyny şu bir artdyrýarlar. Şu artdyrmak dogry däl. Allahümme Rabbi hadi da'weti tame we salatul kaime ati Muhammeden il wesilete vel fadile We ba'athu makamen mahmuden lezi wa'adte inneke la tuhliful mi'ad. Şi azanyň dogasy. Indi şoň yzyna warzukna şefa'atehu we ziýaretehu falan falan artdyrýarlar-a. Şol Resul aleýhissalamyň sünnetinde ýok-da. Şaýt bir diýsin-de, hop näme aýba artdyranyň. Näme aýba artdyran wede, musulman dogan dykgat ediň wede, diýanatda, dinde kitaby wedäp aýtmaly. Akly wedäp aýtmaly däl. Akyl atyny şerigat meýdany çapyp bolmaz diýipdir gaýynkylar. Akyl atyny şerigat meýdany çapyp bolmaz diýýär. Akla görä gitmeli däl, kitaba görä gitmeli. Kitap näme edipdirler? Kitapda şo Hudaý Taala bilen pygamberimiň aýtýanyny getiripdirler. Onsoň şo taýdan kitapda ne horm bolsa, eýnen şoň aýtşy ýaljak etmeli. Ne şoň kemeltmeli, ne käneltmeli. Sen şu adam mana namaza mesal onda bildim näme diýende. Aman men şu wagt aman namaza durkam men iki sagat alkam okajakda. Dogrymy? Her kimde soraň dogry däl diýýär. Nädip dogry däl? Çünki pygamberimiz şeýtmäpdir-da. Pygamberimiz bir rekatda alkam iki okymapdyr. Eýne şo suratynda başaki dogalar ki pygamberimizden sabyt, şo pygamberimizden sabyt dogalary kemeltmäge-de hakyň ýok, käneltmäge-de hakyň ýok. Eýne şol aýtşy ýalak aýtmak gerek. Ine kim Saýa diýen bir kitabymyz bar. Onuň şol namazdan soňra Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zel jelali wel ikram diýýär. Bäzin türkmen iliň alhan we tealeyte we falan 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 diýip näse artdyrýandyrlar. Allah Melek Newi rahmetullahi aleyh şi Saaýaň ikilenji jildinde Amal ba'del faraidinde taryban şu 254-nji sefesinde dagy şonda şuntuna gürrüň edip Allahümme entesselam we minkesselam tebarekte ýa zel jelali wel ikram diýmelidir. We tealeyte diýmeli edipdir. Näme diýip? Çünki pygamberimiz diýmekdir. Hiç Pygamber Hudaý şu öwreden namazyny hiç zat üýtgetmän okymaly dämi? O dogalar da musulman dogan en şo suratynda, onça azanyň dogasynda şo suratynda Allahumma salli ala Muhammed we ala Muhammed we barik we sellim Allahumma rabbi hadi da'wati tamme we salatul qaime ati Muhammeden el wesilete vel fadile we ba'athu makamen mahmudel wa'adte inneke la tuhliful mi'ad. Ştada şon doga tamam bolýar. Bes ondan artdyrmaklyk musulman doganlarym kitap boýunça dogry däl.